sizlerden haş edemem. Kanser hastası mı? Geçen hepdelerde rak keseline uçurandyğı sebäpli köpçülikden kömek sorap çykyş eden oğulnar Durdubaýewanyň ýagdaýy agyr. 13 ýaşyndaky çagamy diňeje 8 ýyl gördüm. Iň bolmanda ölmänkäm görüp öleýin diýen oğulnaryň sözleri hiç nä tanyş däl. Türkmenistan watandaşlarynyň ýurdun daşynda hiç ýyly sosial howpsuzlygynyň ýoklugy we daşary ýurtdaky hassahanalarda bejerge almak türkmenler üçin hyýal edilmejek derejede gymmat bolup durýandygy sebäpli ekranlara çykyp iň soňky deminde kömek soramaga mejbur bolýarlar. Bu agyr ýagdaý ýetmejek ýaly muňa goşmaça ýollaryň ýapyklygy hem hassalar üçin özgörçli kynçylyk bolup durýar. Umuman gysgaça aýdanynda türkmen jemgyýetiniň kynçylykly durmuşyny ele alanynda Türkmenistan diýilen döwletiň barlygy akyllarda soru alamatyny döredýär. Benim gözümün yaşlarını özü atsın şu çağacığım. Çağam bilen 8 yıl yaşadım. Yendim ben 46 yaşında. Yatayım şu çağamı bir bağrına basayım. Ağlaman. Siz Türkmenistan nerinden şolara aydın. Belki tanıdık bildik çıkar. Türkmenabat'tan ben de bu. Dino Moskva kalkosundan ben Zarıpçı'dan özüm. Familiyanızı. Durdubaýewa oğullar. Haş edinler özüm çekin oturup mu? Zaten çık oturanımayım çekin oturup mu? Şunu çıkmayacak olup işledim ondan buraya geç. Tedavi param olsun tep. Şimdi yağdayım yok. Şuna iyi gitme yapılarak. Çağımı bir yüzek bağrıma basın. Gözümün yaşlarını özü eller bilen artsın. Sizlerden konuşken.